والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا جندل اصبر واحتسب فإن الله جاعل لك ولمن معك من المستضعفين فرجا ومخرجا إنا عقدنا بيننا وبين القوم صلحا وآتيناهم على ذلك وأعتوا وأعطونا عهدا لله فلا نغدرهم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين دامني نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار دامني نگاه تنگو گلی حسن تو بسیار گلچین تو از تنگی دامن گله دارد Tamamy hazyrin mejlisden muaddibana haýyş etýärin, yhlas bilen bir mertebe Durud Şerif okysalar, Allahumma salli ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema salleýte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Allahumma barik ala Muhammedin we ala ali Muhammedin kema barakte ala Ibrahime we ala ali Ibrahime inneke Hamidun Mejid. Aziz gadyrly hurmatly muhlis mutedeyyin musulman byraderler! Bul mejlisde huzurlaryňyzda taryhy islam we siraty Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüzu altmyş dörtlenji bir ýüzu altmyş üçlenji bahşy bir ýüzu altmyş üçlenji dersi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. We bul dersimiziň mowzu we ynwany Sulh-i Hudaýbiýanyň wakyasy. Kablan eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem On bäş ýüz kem-u-biş sahabaýy kiramlar bilen haj-u umre etmeklik üçin Mekgeýi Mukarrama Harem-i Şerifge tarap gitdiler. Makamy Hudaýbiýede muhassar boldy. Şo ýerde bularyň aly bend edildi. Kafyrlar bilen mukabyla boldy. Bil-ahyra tefsili wakyalaryny eşitdiňiz. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahabaýy kiramlaryň gaýrat-u şahamatyny görüp we bularyň beýatyny jihad fi sebilillaha we kafirlerden intikam almaklyga amada bolanyny görüp, soň bul kafirler sulha amada boldy. Owwal sulha amada däldi, mukabyla. Mukatyla, mamaniat, uruş, jenjele amadaty. Kablan eşitdiňiz ki, Udaýl ibn Waraka bir moýsefidi gelip gitdi paýgamberlerimiziň ýanyna. Onuň yzy Urwa ibn Mes'udy Sakafi ikilenji moýsefidi gelip gitdi. Wagtyky bul ikilenji moýsefide kafirlere baryp köp bir tahkyky andazda Pygamberlerimiz bilen eden sohbatyny beýan etdi. Bul moýsefidiň musahybalaryny eşidip we bularyň pygamberlerimiz bilen eden sohbatlaryny kafirler eşidip, olar hem gorkdular we hem heýran galdylar. Soň bularyň içinde kowmy Habeşi bir kowum bardy araplaryň içinde. Bularyň bir serdary bardy, munuň adyna Huleýs ibn Alkama diýerdi. Huleýs ibn Alkama aýtdy ki, Maňa ijaza berseňiz, men hem baryp bir duşup geleýin. Gepiň hakykatyny men özümem gulagym bile eşidip geleýin ki, olaryň hedefi näme, maksady näme? Wagty ki Huleýs ibn Alkama birnäçe bodyguardlary bilen makamy Hudaýbiýä garyp gelen pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellem uzakdan gördüler ki, Huleýs ibn Alkama serdary kawmy Habeşi bul gelýär. Soň Pygamberimiz sahaba-i kiramlara aýtdy ki, Bul Huleýs ibn Alkama bar we munuň kowumlary bar. Bular hajyň gurbanlyk malyna we hajylara gaty ehtiram etýär. Sizleriň hemmäňiz ehram baglan, hemmäňiziň gurbanlyk düýeleriňiz bar, gurbanlyk düýeleriňizi hemmesini turuzyp, şunuň alyna haýdaň we özleriňizem telbiýe aýdyň diýdi, Allahumma lebbeýk, la şerike leke lebbeýk, innel hamda wen ni'mete wel mulke leke lebbeýk. Telbiýe aýdyp, gurbanlyk mallaryňyzy jaýyndan turuzyň diýdi. Wagtyky Huleýs ibn Alkama ýakynrak gelen pillasynda sahaba-i kiramlar gurbanlyk etmeklik üçin alyp barýan mallaryny, düýelerini turuzdylar we özlerem ehramlydy hemmesi. Bular belent awaz bilen telbiýe aýtmana başlady. Huleýs ibn Alkama pygamberlerimize duşmanka, şo ýerden gurbanlyk mallary görüp, sahabalaryň telbiýesini eşidip, pes yzyna dönüp gitdi, Subhanallah diýen awazy bilen. Pes yzyna dönüp gitdi. Baryp, kafirlere aýtdy, Huleýs ibn Alkam aýtdy ki, Olara hem mahz haj ömre etmeklik üçin gelen eken, hemmesi ehram baglan we hemmesiniň gurbanlyk düýeleri bar ekeni. Ony baýat bizler gaýtarmasak diýdi. Soň içinden bir näçe mutaşadditler bardy, ziddiler. Bular turup aýtdylar ki, Sen bir jeňňeli adam diýdi, jeňňeli. Bisawat jeňňeli, sen nämäni bilýärsiň diýdi. Olaryň näme üçin gelende, sen moýsefitlik etjek bolma, sen uzakrakda otur, sen bir jeňňeli sen diýdi. Huleýs ibn Alkamanyň gaty gahary geldi. Bul aýtdy ki, Kasam kainaty we bizleri ýaradan zatga diýdi. Eger Muhammet we onuň ashabyny sizler hajdan gaýtarar ýanak bolsaňyz, men tamamy leşgerimi sizlerden juda etýärin we sizleriň mukabylyňyzda elany jeň etýärin diýdi. Allahu ekber diýiň bu awazy bilen. Öz işlerinde tafrika düşdi. Hany gaýtaryp göräň sizler diýdi. Neperler aýtdy ki, tiz aýrylyň. Hereket ediň bularyň ortasyndan çykyň. Bular zalym ekeni. Allanyň öýüne haj etmäne gelen adam bular gaýtarýar. Soň Huleýs ibn Alkamany birnäçe moýsepitler tutup alyp geldiler. Sen nattifaklyk orta taşlajak bolma, jenjel etme. bizler bir ýene moýsefit iberip göreli. Sen öz ortalarymyzda niza-u-jenjel taşlama. Soň Mikraz ibn Hafs diýerdi, Bul jaýyndan turdy-da, men baryp geleýin Muhammediň ýanyna. Bul birnäçe nefer bodyguardlary bilen bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar, Uzakdan görenden bul adam köp bir ýaramaz adam diýdi. Owalam 70 neferi gije yzyna tirkäp gelip bizleriň üstümize şebhun urjak adam mana şul adamdy. Mundan ne sulh bolar, mundan ne bir iş gurşalar, mundan ne bir moýsepitlik bolar diýdi. Soň bul geldi paýgamberlerimiziň ýanyna, paýgamberlerimiz munuň bilen duşdy, fakat şol Urwa ibn Mes'ud Sakafyga aýdan gürrüňlerini muňa aýtdy. Hiç başga gürrüň etmedi, munuň bilen kemu-biş şo gürrüňleri aýtdy. Bul örläp gaýtdy. Bul gelinçan Kowumlaryň özleri hem munuň moýsefitligine onça etibar beren ýokdy, bul özi gaýtdy laňkyldap. Men bir baryp bar keleýin, men bir duşy keleýin. Ol bir obaşlaryň serdaryty, bir ýaş gödekleriň ki, betmaş gödekler bardy kafyrlaryň içinde has bir mutaşeddit, şolara moýsefitlik etýärdi-de. Ketde moýsefitler olarga etibar beren ýokdy. Onuň gelenine, gidenine hiç kim gamynda bolman, öz işlerinde bir şura aldylar. Soň Suhaýl ibn Amr diýen bir danyşment moýsefidi bardy, muňa aýtdylar ki, Indi sen bäşlenji nefer diýdi. Muhammet onuň ashaplary bizleriň mukabylymyzda olaram ciddi tesmim alan, bizlerem ciddi tesmim alyp otyrys. Bir ketde uruş bolasa, gaty katlu-kytal köpeler, Işimiz has ketdeler, bizleriň hemmämiz tarapdan sen reisi sulh, moýsefidi sulh, bardanigim sulh etginiň diýdi. Amma bir gepi bizler saňa jiddi taýyt etýäris diýdi. Ol şul ki, şu rakamda sulh etginiň, şu ýyl gelip şolar haj etmesin şu ýerde diýdi. Nauzubillahi min zalik. Şu ýyl haj edere goýma diýdi. Aýanda ýyl gelse gelibersin, soňky ýyl gelse gelibersin, lekin şu ýyl gelip haj etmesin, bizleriň syýaldarlygymyza, bizleriň bul kowumdarlygymyza, bizleriň bul gaýrat u şahamatymyza hylaf merdim aýdar ki, zordan Muhammet baryp üstüne zordan baryp haj edip gaýtdy diýip aýdar. Ana, şondan başga näme närse barada sen sulh etseň, bizler seniň gepiňe taýyt etýäris we seniň sulhuňy bizler kabul etýäris, seniň moýsefitligiňe, serdarlygyňa, sulhuňa bizler teslim diýdi. Soň Suhaýl ibn Amr bul birnäçe neferler bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýanyna makamy Hudaýbiýä geldi. Bul bir mu'tadil moýsefitdi, miýany rawte. Mutaşaddit däldi. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem muny gören ugra aýtdy ki, Kad sahula lekum min amrikum Sizleriň işiňiz sizlere aňsat boldy, Suhaýl gelýär. Suhaýlyň manasy aňsatlyk. Suhaýlyň manasy aňsatlyk, mulaýymlyk, nerimlik. Allah Taala sizleriň işleriňizi sizlere aňsat etdi, sizlere bir miýanyraw moýsefidi iberdi ki, ol gelýär, Suhaýl ibn Amr gelýär diýdi. Soň Suhaýl ibn Amr gelip Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge duşdy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen hususy gürrüň etdiler, hile wagtlap gürrüň etdiler. Bil ahyra Sulh bolmaly boldy. Sulha amada boldy. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali radıyallahu ta'ala kygyrdy ki Ali gelgin sulhnamany ýazgynyň diýdi. Soň sahaba-i kiramlaryň hem moýsefitleri Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň ýanyna üýşdüler. Kagaz we galam çykaryldy. Sulhnama ýazylmaly boldy. Hazreti Ali razyýallahu taala anhu bular hemişe Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň katibi te mektup ýazyp berýärdiler. Bismillahirrahmanirrahim diýip ýazdy sulhnamanyň owalyna. Suhaýl ibn Amr aýtdy ki, bizler Bismillahirrahmanirrahimi tanymyz ýok diýdi, nauzubillahi min zalik. Bizler eger Bismillahirrahmanirrahimi tanýan bolsak, seniň bilen jenjel etmerdik, seni hajdan gaýtarmazdyk diýdi, nauzubillahi min zalik. Aýtdy ki, Bismikallahumma. diýip ýazgynyň bizleriň ata-babamyzdan gelýän rowaç hatyň owwalyna şö diýip ýazylýar, Bismikallahumma diýip ýaz, Bismillah diýip ýazma diýdi. Soň Hazreti Ali razyýallahu taala anhu Bismikallahumma diýip ýazdy, pygamberlerimiz aýtdy ki, şö diýip ýaz. Ikisiniň manasam bir, lekin bul jahiller bileni ýok diýdi. Bismikallahummanyň manasy, Seniň adyň bilen eý bary Hudaýa başlap otyrys biz şul sulnamany, şul mektuby. Bismillahirrahmanirrahim manasam eý Allah seniň adyň bilen başlap otyrys ki seniň bir syfatyň Rahman bir syfatyň Rahim bendeleriňe rahm etýärsiň. Ikisiniň manasam bir gepdi. Fakat Rahmanurrahim syfat Bismillahda zyýat gelen, onda Allahumma gelen oň jaýyna. Ýaz ikisem bir gep diýdi. Soň Hazreti Ali razyýallahu taala anhu Bismillah, Bismikallahumma diýip ýazdy. Suluhnamanyň owwalyna. Soň yzyndan paýgamberlerimiz aýtdy ki, mana bu diýip ýazganyň Hada ma salaha alayhi Muhammadur Rasulullah. Mana şol maddalaryň özi Mana şul gürrüňleriň özi ol närseyi ki Muhammedur Resulullah ähli Mekke bilen sulh edişdi. Ma salaha aleyhi Muhammedur Resulullah. Suhaýl ibn Amr aýtdy, Muhammedur Resulullah diýip ýazma diýdi. Eger Muhammedi bizler seni bizler Resul tanýan bolsak, bul uruşymyz näme üçin diýdi. Bul seniň bilen bir mukabalamyz näme üçin, bu seni hajdan gaýtarmaklygymyz näme üçin, seni bizler Resuly Allah tanymyz ýok diýdi, nauzubillahi min zalik. Pygamberlerimiziň garaň ahlaklaryna garaň. Pygamberlerimiziň howsala-u, hilm-u, sabr-u, tahammul-u, burdubarlygyna garaň. Bizler bir ýakamyza Gerdenimizi hamyna edip pikir edip göreli ki, eger bizler bilen on 500 neperem yzymyzda bolsa, hemmesi ölüme, katl bolmaklyga elimize beýatem eden bolsa, balaklaryny çyzgap duran bolsa, bize eger şu rakam bir adam syýasat etse, bizler onuň mukabalasynda durup bilmeýäris. Hudanyň adyna, paýgamberiň adyna towhin edip otursa, Lekin Allah tebarek we taala tarapdan ferman bolundy, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge ahlaky hasana, pygamberlerimize berlenti hulky azym berlenti, pygamberlerimiz hakim, danyşmantdy, her bir işiň akybat we netijelerine durendişlik etýärdiler. Şol jähetden Pygamberlerimiz aýtdy ki, Hazreti Ali razyýallahu anhu, Hâzâ mâ salaha aleýhi, hâzâ mâ Kaza aleýhi Muhammedur Resulullah diýip ýazyp goýupdylar. Suhaýl ibn Amr aýtdy ki, Resulullah diýip ýazma diýdi. Muhammed ibn Abdullah diýip ýaz diýdi. Muhammed ibn Abdullah. Muhammed Abdullanyň ogly diýip ýaz diýdi. Seni bizler Abdullanyň ogly tanýarys diýdi. Seni bizler Resuly Allah tanymyz ýok diýdi. Nauzu billahi min zalik. Soň paýgamberlerimiz Hazreti Ali razyýallahu taala aýtdy ki, Eý Ali, Resulullanyň jaýyna onuň üstüne galam tart dänigim, aşagynda Ibni Abdullah diýip ýaz. Bular meni Resulullah tanysyn tanymasyn, men bolsa Allanyň Resuly, lekin şu bilen sulh ediljek wagt, şu pillasynda ah Nämeiki orta gelen gepleri geçirmeli, howsala etmeli, burdubarlyk etmeli, tahammul etmeli gep. Şol jähetden Resulullanyň jaýyna Muhammed ibni Abdullah diýip ýaz diýdi, pygamberlerimiz aýtdy. Hazreti Ali razyýallahu taala anhu yza süýşdüler. Galamy goýdular, Ýa Resulallah, men Resulullany öçürip bilmeýärin diýdi. Subhanallah diýip awazy ber. Resulullah diýip ýazdym, men muny nädip öçüreýin diýdiler. Agladylar Hazreti Ali razyýallahu anhu. Bir tarapdan Resulullanyň emri pygamberlerimiziň öçür diýer. Bir tarapdan o ýerde Resulullah ki onuň üçin Allanyň Resuly nyň pişraftu tarakyýaty üçin gan dökülen, jan berlen, hazarha musulmanlar şehit bolan, hazarha aýallar biwe bolan, hazarha perzentler ýetim bolan, men muny nädip öçüreýin diýdi Hazreti Ali razyýallahu taala anhu. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem galamy elinden aldylar dänigim, Üstüne özleri hat tartdylar, Mana börden Ibni Abdullah diýip ýazgynyň diýdi. Ibni Abdullah diýip ýazgynyň. Hatda ýazsaň ýazmasaň, öçürseň öçürmeseň men Allanyň barhak Resuly, bu gün bolmasa erte inşallah kafirleriň üstüne hatman galyp bolarys diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy. Belent awazdan Subhanallah diýiň. Ana soň Hada ma salaha aleýhi Muhammed ibn Abdullah diýip, Muhammed ibn Abdullah bol ýazyldy. Onuň yzyndan mutawajjy boluň. Yzyndan üçlenji mertebede ýene bul kafirleriň etýän keşmekeşine garaň. Maddaýy awwalda ýaz diýdi. Bu ýyl mana şul gelen ýyly Bizler haj etmeli däl, musulmanlar bu ýyl haj edip bilmeýär. Aýanda ýyl gelip, bagaýry sala, fakat bir birje gylyjy ýanynda bolmaly, bagaýry sala, bagaýry şan şöwket, bagaýry debdebe aýanda ýyl gelip sizler haj edip gitmeli, bu ýyl sizler haj etmeli däl diýip ýaz diýdi. Hazreti Omar razyýallahu anhuň gaty gahary geldi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, ýaz diýdi. Ýaz diýdi. Hazreti Omar razyýallahu anhu aýtdy ki, ýa Resulallah, aýa siz berhak pygamber dämi? Aýtdy ki, beli men berhak pygamber diýdi. Aýa bizleriň ýolumyz, döken ganymyz, eden jihadymyz, eden hyzmatymyz, aýa bizleriň ýolumyz, Kuranymyz, dinimiz hak dälmi? Pygamber aýtdy ki, beri hak diýdi, pygamberlerimiz aýtdy, hak diýdi. Aýa bu zalymlaryň, bu kafirleriň, bularyň ýollary batyl dälmi? Pygamberler aýtdy ki, beli batyl diýdi. Onda näme üçin bizler diýdi, bul bularyň munça näzini göterip diýdi, näme ýaz diýse şony ýazyp otyrys. Pygamberlerimiz aýtdy ki, Omar, sen hamuş oturgynyň Allah Taala tarapdan maňa ferman boldy ki, kaýsy taryka diýdi ki, sulh etjek, maňa Allanyň özi aýdyp berdi, şol jihetden sen hamuş otur diýdi, subhanallah diýip awazy bilen. Belent awazda diýip subhanallah diýip. Soň Hazreti Omar razyýallahu anhu gahary gelip, Özüni saklap bilmän, pygamberlerimiziň ýanynda hiç zat diýip bilmän, Hazreti Abu Bekr Siddigiň ýanyna bardy. Hazreti Abu Bekr Siddik uzakrakda otyrdy, ýanyna hem geleni ýokdy. Pygamberlerimiz näme şetse şösün, bizler teslim. Baryp şu gepi Hazreti Abu Bekr Siddik razyýallahu anh sorady. Pygamberimiz hak dämi? Bizler hak dämi? Dinimiz hak dämi? Kuranymyz hak dämi? Olar batyl dämi? Onda çykara bul gepleri hemmesini olaryň nazu nahrasyny göterip, olaryň aýdanyna mutabyk ýazylyp otyr. Hazreti Abu Bekr Siddik aýtdylar, Eý Omar, Pygamber näme ýazsa şoňa teslim bolganyň, hamuş bolganyň, Pygamber begaýri wahýi, begaýri emri Allah hiç bir işe enjam bermeýär diýdi, Subhanallah diýiň bu awazy belent. Belent awazda diýiň Subhanallah diýip. Soň Hazreti Omar razyýallahu anh gahary ýazyldy. Bular hem imsimjek hamuş oturdylar. Soň Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ýene mektuby ýazmana şuru etdiler Hazreti Ali razyýallahu anh tawassuty bilen. Ikilenji madda mutawajjih boluň. On ýyllap ortamyzda uruş bolmaly däl diýdi. On ýyllap. On ýyllap uruş goýulmaly. On ýyldan soň eger uruş etmeli bolsak, mukabyl etmeli bolsak, soň etmeli. Muny hem ýazyň diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, ýazyň diýdi. On ýyllap urşy goýmaly boldular. Mukabylany goýmaly boldy. Musulmanlar kafirleriň üstüne barmaly däl, kafirler musulmanlaryň üstüne gelmeli däl. Üçlenjisi, mutawajjy boluň. Eger Kureýş tarapdan zarfy on ýylyň içinde kafirler tarapdan bir nefer eger musulman bolup musulmanlaryň içine gelse, eger o tarapdan atasy, agasy, namaýandasy kaýsy biri gelse berip goýbarmaly diýdi. Lekin musulmanlar tarapdan biri gaçyp kafirleriň içine barsa, bizler bermeli däl ony diýdi. Ýazyň şo diýip diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdylar ki, ýazyň diýdi. Ýazyň diýdi. Soň bu ýerde sahabalar aýtdylar ki, ýa Resulallah, sahabalaryň kaýsy birisi olar tarapdan musulman bolup iman getirip bizleriň içimize gelse, bizler bolsa ony tutup berip goýbarsak, olar tarapdan eger bizler tarapdan kaýsy biri gaçyp olaryňka barsa, olar bolsa bermän goýbarsa, bu närakam sulh bolar diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, mutawajjy boluň. Eger bizler tarapdan bir nefer gaçyp, olaryň ýanyna baryp kafir bolsa, o nefer bizlere ten gerek däl diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Gerek däl ol bizlere, bizleriň dinimizi, Kuranymyzy, imanymyzy goýup kafirleriň içine gaçyp barsa, o nefer ten bizlere gerek däl. Berjek diýse hem almýarys ony bizler diýdi. Subhanallah diýip awazy belent. Amma bizler, olar tarapdan musulman bolup bizleriň içimize kaýsy biri gelse, bizler ony berip goýbarsak, bu gün bolmasa erte Allah Taala islama serbulentlik we kamýaplyk nesip etmeli, hatman ol azat bolmaly diýdi. Ony gaýgyryp oturmaň diýdi. Ol birnäçe wagtlyk ol diýdi, şol jihetden muňa bizler paýsal etmeli diýdi. Ana bul kançalenji maddasy boldy? Üçlenji maddasy. Dörtlenji maddasy şul 10 ýylyň içinde 10 ýylyň içinde iki tarapdan hem birek-biregiň üstüne gylyç göterilmeli däl. Eger gylyç göterip infiradi uruş bolup, eger musulmanlar tarapdan kafirleri kaýsy biri katl etse, olar tarapdan musulmanlary kaýsy biri katl etse, 100 diýe hun baha bermeli diýdi, muny ýazyň diýdi. Ana bul hem ýazyldy, tört madda. Bäşlenji madda, bizleriň şul sulhumyzda tarafaýyn iki taraf. Musulmana tarapam goşuljak, kaýsy kowumyňyz musulmanlara tarap goşulsa hem ygtyýar bar, kaýsy kowum kafirlere tarap goşulyp, olara tarapdar bolsa hem ygtyýar bar, muny hem ýazyň diýdi. Her kim iki aýanda-da, häli şul sulhdan habary ýok kowumlaryň özi elan etse ki bizler ähli Mekge bilen, olar bizler bile bolmaly. Elan etse ki bizler Muhammet we onuň ashaby bilen, ol olar bilen bolmaly. Olarga hem şul faýsala olaryň ortasynda hem mana şol bäş madda bul sulhnamada ýazyldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi muny kabul etdiler. Bil ahyra häli sulhnama ýazylyp Sulhnama ýazylyp häli imza bolan ýokdy. Imza bolman şu bäş maddanyň özi ýazylyp, şuňa tawafyk bolup duran pilläsinde aňyrdan bir jowan aglak geldi. Aziz komlar dakyk mutawajjih boluň. Aglak geldi hille ýörik gelýär. Aýaklarynda uzyn-uzyn zanjyrlar dakylan eken zanjyrlar. Ellerini aýaklary zanjyrlar gyrky kiripdir. Aglap geldi. Gelip belent owaza kygyrdy ki, Ýa Muhammet! Eý Muhammet we onuň ashaplary! Meniň halyma rehm ediň! Meni imandan bular gaýtarjak bolýar. We meniň bul aýagymdaky eldäki zynjyrlara garaň! Meniň halyma rehm ediň, menden difa ediň diýip bul aglap geldi. Görse ýaňky Moýsefiliň ogly ekeni. Abu Jendel ibni Suhaýl, şonuň ogly, şo Moýsefiliň ogly, bul musulman bolan eken, kança aýdan bäri muny daňyp goýan ekenler zynjyrda. We muny şikenje etýär ekenler musulmanlykdan gaýtgynyň, imanyňdan gaýtgynyň, eline, aýaklaryna zynjyr uzawlan edip goýan ekeni. Bul bir mowky tapyp şo pilläsinde, bul munuň özi ýetip geldi şo tarapdan. Sahaba-i kiramlar muny gujaklap aldylar, muny öz saflaryna alyp bardylar, muny teslim aldylar. Bil ahyra Suhaýl ibn Amr aýtdy ki, meniň oglumy goýberiň diýdi. Näme ýazdyk mana sulhnamada? Meniň oglumy maňa teslim ediň diýdi. Pygamberlerimiz aýtdy ki, o häli sulhnama tekmil bolan ýok. Häli men imza edem ýok häli muňa. Häli iki tarapdan tawafyknama imza bolan ýok. Bul imzadan owwal geldi şol jihetden muny saňa teslim etjek däl diýdi. Suhaýl ibn Umar Amr kagazy aňry itelak goýberdi. Aýtdy ki, mana sulh etmeseň, eger oglum maňa bermez ýanak bolsaň, owwal bir şu neperi bizlere teslim etmez ýanak bolsaň, sizler bir sulhum ýok diýdi. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklaryna garaň, hilm-u howsallerine garaň, garaň bularyň edip oturan ahyr derejede, intihaý derejede gustahlygyna. Lekin Pygamberimiz bazam berdaşt etdi. Abu Jendele aýt bäri gelsin diýdi. Abu Jendel geldi, Pygamberimiz aýtdy ki, mutawajjih boluň mana aýdan gepleri bu ýerde taryhyň kitaplarynda ýaddaşt. Pygamberimiz aýtdy ki, ýa Aba Jendel, eý Aba Jendel, isbir, sen sabyr etginiň seni teslim etjek diýdi. Sen sabyr etgin, seni teslim etjek. Amma mundan owwal ýalbaryp gördi pygamberi Suhaýl ibn Amra, Bar nama, nama, bul sulhnama tawafyk boldy. Lekin şul perzendi men senden dilýörün. Sen şuny maňa bahşiş etginiň, kança pul aljak diýseň bereýin. Şuny sen maňa goýbergin diýip ýalbardy. Lekin Suhaýl ibn Amr aýtdy ki, şul oglany pes bizlere gaýtaryp bermeseňiz, bizleriň ortamyzda tawafyknama ýok be külli diýdi. Pygamberlerimiz soň Abu Jandal ibn Suhaýla getirip aýtdy ki, Sen sabr etginiň, wahtasib, Allah Tagaladan sogap talap etginiň, fe innallaha jailun leka, Allah Tagalanyň özi saňa aýlandyrar tiz pursatda, we limen maaka minel mustazafin, seniň ýandaky başga mustazaf şikenjedäki, zanjir zawlandaky hem diwallaryň bar ahyram, olara Hudaý Tagalaň özi nejat berer, farajan we mahraja, Olara açyklyk we olarga jaý küşaýyş nesip eder. Inna akadna baýnena we baýnal kawmi, Ataň bilen kowum bilen ortada bizler bir sulh etdik. Indi durmasak bolmaýar Allanyň adyna sulh etdik diýdi pygamberlerimiz aýtdy. Soň Abu Jendeliň gulagynyň götüne bir şapba durdy atasy we munuň ýakasyndan süýräp Neperlerine tarap alyp gitdi, aňry tarap tartyp. Hazreti Omar razyýallahu taalaň gaty gahary geldi. Çapalap bardy gylyjyny alyp. Amma sulhnama tekmil bolandan soň, bular hut tejawuz edip bilmiýor. Abu Jendele aýtdy ki, Eý Abu Jendel! Eý Abu Jendel! Kafyrlar doňuz ýanak nejes bolýar. We bularyň gany küjüň gany ýanak haram bolýar. Mana gylyç diýdi. Ur ataň gerdenine! We bularyň şerinden nejat tapgynyň diýip Hazreti Omar razyýallahu taala anhu Abu Jendeliň ýanyna baryp öz gylyjyny hödürledi. Amma Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy ki, Omar, gylyjyňy bermeginiň, al gaýtgynyň, bäri gaýtgynyň, Omar sabyr etginiň, Allah Taalanyň imtihany gelip otyr bizleriň üstümize. Bizler Allah Taala azmaýyş edip otyr. Bizleriň sabrymyzy, howsalamyzy, ahlakymyzy, adabymyzy, raftarymyzy, rawiýamyzy, adalatymyzy Allah Taala bu gün imtihan etýär şol jähetden Omar gaýtgynyň gylyjyňy bermeginiň diýdi. Hazreti Omar razyýallahu anh aglap gaýtdylar. Abu Jendel aglap o tarapda atasynyň neferleriniň ýanynda bardy we ony daňyp şikenje edip alyp gitdiler. Galan wakyalary aziz kowumlar aýanda mejlisde beýan ederis wagtlarymyz purra boldy. Garaň, bul halatlar biziň paýgamberimiziň üstüne geldi. Bul muşkulatlar, bul şikenjeler, bul jebr-u zulumlar kafirler tarapdan biziň paýgamberimiziň sahabalaryň üstüne gelip, şunça tekalifler bilen bizlere bu gün Kuran ýetişdi, bu gün mesjit ýetişdi, bu gün medrese ýetişdi, bu gün din ýetişdi. Eger pygamberlerimiziň şol ahlaklary, şol gören teklif-u zahmetleri, sahabalaryň şol jür'atu, şehamatu, istikamatu, ihlaslary bolmasa, bu gün Huda bilýär bizler bul halatda boljagymyzy. Şol jihetden gadyryny bilmeli, gadyrdanlyk etmeli, dini mähkem tutmaly, Kurany mähkem tutmaly, Resulullanyň şeriatyny mesjid-u medrese ulama-u tulabalar bilen destbe-dest bolup, Dinimizi pişraft etmeli taki dünýä we ahyretimiz abat bolar ýanak. Rabbana takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala hayri halkihi Muhammedin we alihi we ashabihi ecmain bi rahmetike ya.